Gunwatar Awganystanyň Herat welaýatyny 7-nji oktýabrda bolan 6,13 barly ýer titremesine adam pidalarynyň köp bolmagyndan gorkulýar. Halat ediş işleri dowam edýär. Ýer tartygyny Türkmenistanda hem duýuldy. Abaşanyň geologiýa gözle gullugyna görä Herat şäherinden 35 kilometr demirgazyk Gunwatarda şenbe güni ýerli wagt bilen 11 töwereginde bolan ýer titremesinden soň ýene-de 3 sany ýer tartygyny hasaba alındy. Taliban ýol başlygyna Awgan hökümeti 8-nji oktýabrda ýer tartygylaryna 2000-den gowrak adamyň helak bolanyny habar berdi. Ençeme adam itkilerini getiren yer tartygynlary yerli ýaşaýjylaryň arasyna gorku we howsala döretdi. Awganystanyň Herat welaýatynda 2 gün öň yer titremesi ýüz berdi. Köprägem şu Awganystanyň Herat welaýatynyň Zindejan etrafynda yer titremegi bilen köplerçe insanlaryň hayatyny elden beren we onuň gapdalyny hem 10 000-dan gurrak şu yer titremesinde ýaratyp bolanlar barda. Herat'ın şu Zindejan etrafında yerli ýaşaýjylaryň içinde Türkmenlerden hem bolup geçende. Häzir döwletiň habar berişine göre 2000-den gurrak neperiň ölenligi aýdylýar. Onuň gapdalyny hem 10 000-dan gurrak neperiň hem yaralanlygy aýdylýar. Diýip Awganystanyň ýaşaýjy Latif Türkmen 9-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Halat ediş işleri dowam edýär. Bütün dünýä saglyk guramatynyň Awganystanyň edarasy yaralanan adamlary hastaxanalara daşamak üçin özüniň 12 sany tiz kömek ulugyny Zindejan etrafyna iýerendigini ma'lum etdi. Düýbü Şweýsariýada ýerleşen Serhesiz Lukmanlar guramasy Heratyň Sewit hastaxanasyna bir wagtda 80 hastany kabul etmäge niýetdilen 5 sany lukmançylyk çadyryny gurnady. Häzir Gyzylaý ýardamçysy onuň gapdalyny hem başga hem daşary ýurtlardan gelen insani we mali ýardamlar etýän guramalar gelip o taýda häzir şotaýan adamlar bilen ýardamlaşyp olaryň saglyk urunda böyle ýardamlary etýär. Bu yer titremesi diňe Awganystanda we şol Awganystanyň Ferhat ýakalarynda Türkmenistanda we onuň gapdalyny hem Iranda hem adadyk yer titremesi his edilen diýip söhbetdeşimde aýtdy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçylary Mar welaýatynyň Serhedabad we Tawtawadyr etraplaryna şenbe güni günortan saat 12 töwereklerini yer tartygynlarynyň bolanyny we yerli ýaşaýjylaryň howsala bilen öýlerinden daşary çykanlyklaryny habar berýärler. Serhedabadda we Tawtawadyrda yer tartygynlarynyň 45 minutyň dowamyna bir näçe gezek gaýtalananyny habar berýärler. Birinji güýçlü tartygyny adamlar ırgap öýlerinden daşary çykyp başladylar. Yer tartygynlary Mar şäherine hem duýuldy. Jaýlarda Üstüralar çaykany diýip Azatlyk radiosynyň Mar welaýatyna habarçysy 7-nji oktýabrda Sewitden habar berdi. Türkmenistanyň media serişdeleri TV hadise barada habar bermedi. Taliban ýol başlygyna Awgan hökümetiniň adatdan daşary ýagdaýlar edarasyna görä Awganystanda bolan yer titremelerine 2440 adam helak boldy. 10 000 töwereg adam yaralandy we 2000 çemesi jaý ziýan çekdi ýa-da ýykyldy. Herat'ın Zindejan etrafında köpräk neferleriň ölmekligine sebäp bolan ýeni gaty yer titreme şu taýda bolan. Zindejan etrafında Bekgil obadan gurrak oba o taýyň yerleri we üýleri toprakdan bolanlygy üçin yer titrep köp çagajyklardyr, aýal gelinlerdir. Onuň gapdalynda hem şu 2000-den gurrak neferiň ölenligi aýdylýar. Diýip Awganystanyň ýaşaýjy 9-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Mar welaýatyna habarçymyz Sewitde duýulan yer tartygynlarynyň soň yer titremeleri ýene-de gaýtalanır, öýdülip Irat arasyna dowam edipdir. Türkmenistanyň Kronikasy neşri yer tartygynlarynyň Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda hem duýulanyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti adatdan daşary hadisalar, şol sany tebii helakçylikler barada habar bermeýär. Lebap welaýatynda harby gulluga çağırş haty gowşurylan raýatlary harby gulluga almak çäreleri güýçlendirildi. Şu günler çaklyk hatyny alan erkek raýatlar wagtynda degişli harby bölüme barmasa, onda olar polisiýa tarapyndan öýlerinden alınıp gaýdylýar. Mundan başga da harby gullugyny 6 ay ýygy süýşürmek isleýän raýatlardan 500 ABŞ dollary möçberinde para sorulýar. Lewabyň harby komissariatlarynda 1-nji oktýabrda güýz paslynyň harby çağırş möwsümi başlady. Raýatlar harby gulluga almak çäresi 6-njy oktýabrda has güýçlü depginde alınıp baryldy. Polisiýa işgärleri harby gulluga çağırş hatyny alan raýatlaryň öýüne baryp, olary komissariatlara alyp gaýtdylar diýip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy 9-njy oktýabrda gurrun berdi. Çağırş hatyny alan raýatyň saglyk ýagdaýy harby gullugy berjaý etmäge ruhsat bermeýän bolsa, onda oňa Türkmenabad şäher hastahanasynda bejerige almaga ýollanma berilýär.
Bu raýatlara hastahanada diňe ýatak mowut berilýär. Galan derman därini yssyna hyr näsagyň özü satyn almaly bolýar. Hökümet 2 ýyl döwlete gulluk etjek raýatyň saglyk bejerisini de öz üstüne almaýar. Dip ýagdaýlardan habarly ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Türkmenistanda çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary ýurdun ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmak we raýatlaryň harby gulluga nowatdaky çağırylşy dowam edýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu baradaky karara 16 sentýabrda gol goýdy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna we harby borçluluk we harby gulluk hakyndaky kanunyna laýyklykda çağırış boýunça harby gullugy geçýän, kanunda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylar şu ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda harby gullukdan boşadylar. Şeýle-de çağırış gününe çenli 18 ýaşy dolan. Harby gulluga çağırışdan boşamak ýa-da harby gulluga çağırış möhletini ýa-da süýşürmek hukugy bolmadyk. Harby gulluga çağırış möhletini ýa-da süýşürmek hukugyny ýitiren, ýaşy 27 çenli bolan erkek raýatlar şu ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda harby gulluga çağırlar. Habarçymyz we çeşmämiz bu çäre badalga berilmek bilen harby bölümlerde para möhsüminiň hem açaçan başlandygyny aýdýar. Olaryň tasdiklamagyna görä harby gullugyny 6 aý ýa-da süýşürmek isleýän raýatlardan 500 ABŞ dollary möçberinde para soralýar. Gullukdaky yaramaz şertler zerarly enatalar haýsy vilayatlaryň harby bölümlerine gulluk şertleri gowy bolsa, çağılaryny şol bölümlere iýermek isleýärler. Olar munyň üçin harby komissariatlardaky ofitserleri 200 ABŞ dollary möçberine para berýärler. Dip çeşmämiz aýtdy. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada kommentariýa almak üçin Lewawyň harby bölümi, polisiýa müdirligi we ýurdun gorunmak ministrligi bilen habarlaşmak synanşyklary başa barmady. Awgust aýynda Orsetden deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiýew Ýewropanyň adam hukuklary boýunça sudunyň kararyna garşy tutsaglykda saklanýar. Bu barada gararsız neşir Türkmen News adam hukuklary boýunça memorial merkezine salgylanyp habar berýär. Dini sebeplere görä Türkmenistanda ýazarlanan türkmen bozgun Aşyrbay Bekiýew Moskwadan Aşgabatda 30 awgustda deportasiýa edilipdi. Bekiýew Orsetde bolan wagtynda Orsetyň häkimetleriniň deportasiýa baradaky kararyna garşy çykmak üçin 8 ýyllap görüşipdi. Adam hukuklaryny goraýjylar onuň deportasiýa edilmeginden soň nire dedigini anyklap bilmän ykbalyna aladalanma bildiripdiler. Aşyrbaýyň garyndaşlaryna tutsakhana egin eşik we iýme telitmäge ruhsat berildi. Ilki başda olara deportasiýa edilenden soň onuň 2 hepdeden boşadyljakdygyny aýtdylar, emma bu wada ýerine ýetirilmedi diýip Türkmen News adam hukuklaryny goraýjy guramanyň bilermeni Vitaliy Ponomaryowa salgylanyp 9 oktýabrda habar berdi. Aşyrbay Bekiýew 2009 ýylda Türkmenistany terk edipdi. Şondan soň maşgalasy, aýaly we 5 sagat bilen Sankt-Peterburgda ýaşapdy. Türkmenistanyň häkimetleri bir näçe ýyl bäri Aşyrbay Bekiýewiň we onuň dogany Täçmirat Bekiýewiň ekstradisiýa edilmegini islediler. Ýurdun häkimetleri olary milli we dini ýigrenji öjekdirmekde aýypladylar. Adam hukuklaryny goraýjylar bu aýyplamalaryň esassyzdygyny we başgaça pikir edýän migrantlaryň ýyzarlanandygyny aýtdylar. Memorial guramasynyň ozalky maglumatlaryna görä Bekiýewleriň Orsetde ýyzarlanmagy 2016 ýylda başlanypdy. Mundan öň 2015 ýylyň 2 dekabrynda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Daşow welaýaty boýunça Derňew bölümi 2 dogana garşy jinaýat işini açypdy. Olara garşy 3 ýyl azatlykdan mahrum edilmek jazasyny göz öňünde tutýan Jinaýat kodeksiniň 177-nji maddasynyň 1-nji bölümi, ýagny sosial milli ýa-da dini ýigrenji öjekdirmek boýunça aýyplamalar öňe sürilipdi. Emma 2017 ýylda Ýewropanyň adam hukuklary boýunça sudy Bekiýewiň Türkmenistana ekstradisiýa edilmegini toktatdy. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň sudy Orsetyň häkimetlerine Türkmenistanyň raýaty Aşyrbay Bekiýew babatynda sud düzgünleriniň 39-njy kadasynyň ulandylanlygy barada habar berdi. Bu ekstradisiýa işiniň toktatylmagyna getirýär. 2017 ýylyň maý aýynda Orset Aşyrbay Bekiýewi boşatdy we onuň Türkmenistana uğradylmagyny ýatrdy. Emma Türkmen Helsinki fondunyň habar berýäçi Bekiýewiň pasportynyň möhleti gutaran soň bu onuň immigrasiýa kanunlaryny bozmakda aýyplanmagy üçin esas töretdi. Bekiýew 2023 ýylyň baharynda tutsak edildi we oňa Orsetde 5 ýyllap girmegi gadagan edýän karar çykaryldy. Bekiýewiň bu karardan şikayet etmegine garamazdan ol deportasiýa edilýär boldy.
Türkmen News neşri Bekeyevlerin orsetde bolan döwründe islam bilen gyzyklanandygyny ýöne töweregindäki çeşmeleriň aýdýşýaly olaryň garaýşlarynda aşy dinçi pikirleriň bolmandygyny belleýär. Olar dini medreselere gatnapdyr we dini däplerini ýerine getiripdir. Şeýle-de bolsa 2015-nji ýylda Türkmenistanyň häkimetleri Bekeyevleri orsetde barýan türkmen studentlerini ekstremizme itermekde aýplap jinayet işini açdy. Onlar bilen ara gatnaşyk taklan birnäçe türkmen Siriýa töweşmäge gitdi. Emma olaryň bu karary we çörek pişirilýän kärhanada işlän doganlar bilen arasyndaky gatnaşyk subut edilmedi. Rus häkimetlerining doganlara garşy hiç hili ardasy bolmady diýilip Türkmen News neşriniň habarynda aýdylýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň talaby boýunça daşary ýurtlardaky türkmenleriň öz watanyna deportasiýa edilmegi bilen bagly wakalar köpeldi. Türkmen raýatlarynyň käbiri Türkmenistana alınıp barılan soň tutsakhanada da ganyklandy. Beýlekleri direksiz gitdi.